bizge hazır kerek emes bu. Hazırkı mezgilde. Bizge kaytadan uşul özü acı oğuzdu koldup, şu birlikti. Şu birlik menen şu arkılуу hazır özüňe bilip turasыңар bardygybızda kowuptu abalda turabız mına çegara meseleleri boýunça. Men aytaýyn degenim, men özümdün jeke pikirim hazır kayradan şul bardyk opozisiyada жүрgөндөр barby, başga barby birigip turup bir birlikке jardamdy berip turup anандай köýgölöri çeçip alışybız kerek. Oşo toğru bolat. Anan ol birlik almasy ele hazır bardykça özgörüp ketet degen emes. Bul hazır manalardyň agressiýasy bolup atpayby, koňşulardyn basyp girip bardyk joktu talkalap atkandary. Biz hazır bir muştumga çoğulup, bir muştum bolup turup çeger ağız çeçip bardygy opozisiyada жүрgön bolobу, başkası bolobu bir muştum bolup turup mana işlerdi bütürüp çeçip alışybız kerek. Anan tınçylyk zamanda kalany köre jatarбыз. Meni jeke pikirim şol da.